والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم اهد ثقيفا وأت بهم مسلمين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا خير في دين لا صلاة فيه وصدق رسوله النبي الكريم الأمين جهان روشن است از جمال محمد دلم زنده شد از خیال محمد خوشا آن مسجد و منبر و درسگاه کی باشد در او قیل و قال محمد Tamamy eşitgüçi muhlis, mutedeyyin musulman byraderlerden ýüzlerçe edep we ehtiram bilen haýyş etýän yhlas bilen bir mertebe Durud Şerif okysaňyz. Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahime we ala ali Ibrahime inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz, gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman byraderler! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Yslam we Syraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 218-lenji bahşy, 218-lenji dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly we bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Gazweýi Tabukdan soň sene dokuzlenji hijriniň ahyry we sene onlenji hijriniň awwaly ta sene onlenji hijriniň ahyrynaça Amül Wufud diýilýär. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna musulman bolmaklyk üçin teşrif getiren namaýandalaryň wakyalary huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Kablan eşitdiňiz ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Gazweýe Tabukdan Perwerdigarymyzyň fathu, nusratu, kamýaplygyny kesp edip, yzzatu abru bilen, syýasaty yslamy bilen, raf'y derejatlar bilen, makam-u mertebeler bilen Salymin u Ganymin Medine-i Münewwerege teşrif alyp geldiler. Araplaryň özi muntazirdi ki, Muhammed sallallahu aleýhi we sellem bilen kowmy Kureýşiň özi näme muamele etýär? Bularyň ortasynda ihtilaf, uruş, naittifaklyk, jeng-u jidal şuru boldy. Indi bizler imsinjek garap duraly. Eger kowmy Kureýş Muhammet we onuň sahabalarynyň üstüne galyp bolup, olaryny, nauzubillah, halak etse, halas etse, bul bizleriň paýdamyz. We eger kowmy Kureýşiň üstüne Muhammet we onuň sahabasy galyp bolsa, Onda Muhammediň dininiň, şeriatynyň, ýolunyň haklygy, onda bizler hem taby bolarys, musulman bolarys diýip, garaşyp durdylar. Fethi Mekgede Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabeý kiramlarga Ähli Mekge kowmy Kureýşiň üstüne feth-u nusret-u kamýaplyk hasyl boldy. Mekgeýi Mükerreme fetih boldy. We mantykaýy Taifyňam ekser hissesi fetih boldy. Gazweýi Huneýnde ähli Taifde köp bela nakamlyklar-u nuksanlar ýetişdi. We olaryň Gaçan bir azrak tädatlary Kalaýy Taýyfga baryp, kalabent boldy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahabaýy kiramlar bilen Salimin-u Ganimin feth-u nusret-u kamýaplyk bilen Medine-i Munawwerege teşrif getirdiler. Wagty ki Mekge-i Mükerremanyň feth bolanyny Kabaili arap, arabyň kabile we kowumlary görüp, olaryň ýüreklerine howf-u ru'b dahyl boldy. Olar jowklar-jowk, jemaatlar-jemaat, guruh-guruh bolup, Medine-i Munawwara gelip, Pygamberlerimize duşup, musalman bolmana, iman getirmäne başladylar. Subhanallah diýiň owazy belent. Wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem takryban 60 günde 30 müň sahaba-i kiramlaryň leşgeri bilen Gazwe-i Tabuka baryp, Amparatury Rumga şikest berip, Rumyň saltanatyna we Rumyň ummallary, tabedarlary Ali Gassan, kabile-i Gassany Arapga şikest berip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şan-u şöwket bilen, izzet-u abru bilen Medine-i Münewwerege geldiler we muny Jeziretul Arabyň kowumlary eşidip, has hem olaryň ýüreklerinde Yslamyň ruby, Yslamyň syýasaty, Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň dininiň haklygy olaryň ýüreklerinde tassyk boldy. Subhanallah diýiň owazy bilen. Soň Arap nişin mantykadaky, Jeziretul Arap mantykadaky Kowumlarynyň özi öz serdarlaryny, öz moý-sefitlerini, öz namaýandalaryny guruh-guruh edip, Medine-i Munawwerege, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna iman getirmeklik üçin, sulh etmeklik üçin ibermäne başladylar. Subhanallah diýiň owazy bilen. Sene dokuzynjy hijriden awwal hem birnäçe wagtlar gelende, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna wagtu namaýandalar ki, olaryň özi jemaat jemaat bolup gelen, olaryň tädadyny muarrihinler we siret nigarlar mutaaddat beýan edenler. Amma rajih kawl şul ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna sene bäşlenji hijriden soň onlenji hijriniň ahyryna çenlin 70 jemaatdan hem göre zyýadarak tädat namaýandalar we wufudlar geldi. Subhanallah diýip owazy beren. Şol wagtlaryň her haýsynyň halat-u wakyatlaryny beýan edip oturmaklyk zerur däl. Amma içinde bir muhim bazy wagtlar namaýandalar iki bardy, haýatlar iki bardy. Olaryň köp taryhy wakyalary bar. We olary beýan etmeklikde bizlerge köp bir kesleken pendu, sabak we ibrat bar. Şol jihetden bazy gelen namaýandalaryň wakyalaryny beýan etmeklik bol muhim we zerury. Ta ki mundan eşidip, bizler bir pendu, ibrat we sabak alyrmyz ýanak. Kabile-i Hawazynyň wagty Bulhu Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Gazwe-i Huneýnden gaýdyp, Jarana diýen mantyka gelen pillasynda şo ýerde bir jemaat kabile-i Hawazyndan Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna geldi, musulman boldy we öz bendilerini, mallaryny wapas dilediler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem olaryň bendilerini bermeklige ikram etdiler. Sahaba-i kiramlaryň hemmesi gulamlar we kenizler iki taksim edip alypdylar. Hemmesini Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň fermany bilen, haýyşy bilen teslim etdiler. Munuň tefsili wakyasy huzurlaryňyzda Gazwe-i Huneýniň ihtitamy wakyalarynda beýan boldy. Wafd-i Sakyf, Taif diýen mantykanyň ketde-ketde iki jemaat kowmy bardy. Bir kowmunyň adyna kabile-i Hawazin diýerdi we ýene bir kowmuň adyna kabile-i Sakyf diýerdi. Kabile-i Sakyf Taifyň Fetdeken galasynda galabent boldy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahabeýi kiramlar bilen takryban 40 günläp muhasara etdi. Amma sahabeýi kiramlaryň birnäçe tedatlaryny şehit etdi. We birnäçe tedatlar zahmi boldy. Bil ahyra bul galanyň özi Allah Tagalaň bir hikmeti fetih bolmady o pillasynda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem wapas gaýtmaly boldular. Muny hem Gazwe-i Huneýniň wakyasynda huzurlaryňyzda beýan etdik. Şu pillasynda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem gaýtjak pillasynda Hazreti Omar radıyallahu taala anhu Pygamberimize aýdypdylar ki, Ýa Resulallah, Kabile-i Sakyf bizlerge köp zulm etdi. Bizleriň näçe neferlerimiz şehit etdi. Bizleriň üstümize oklary jala şekilli ýagdyrdy. Bizleri öz oklary bilen köýdürip zahmi edip taşlady. Ýa Resulallah, kowmy Sakyfyň hakynda beddua ediň, Allah Taala bulary helak etsin diýip Hazreti Omar razyýallahu anhu pygamberlerimize meşwere berdiler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Allahumma hdi Sakifa. Ey Allah, kavmi Sakife hidayet etkiniň diýdi. Subhanallah diýin bawazi bilen. Kavmi Sakife hidayet etkiniň diýdi. Kavmi Sakife hidayet etkiniň beddua etmediler, halak etkiniň diýmediler, hidayet etkiniň diýdi. Wa'ti bihim muslimin, Perwerdigara, kowmy Sakyfy musulman edip meniň ýanyma alyp gelginiň diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň musafir halatynda, zahmi halatynda, teklifli halatynda, sahabalary şehit beren halatynda, sahabalary zahmi beren halatynda, jihad edip ýören halatynda Perwerdigarymyz bu duasyny kabul etdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Taifden gaýdyp, Mekke-i Mukarrama gelip, Umre etdiler, hajy umra. We hajy umre edenden soň sahaba-i kiramlar bilen Medine-i Münewwera tarap gelýärdiler. Ýolda şul Taifyň serdarlaryndan bir ketdeken serdary kabile-i Sakyfyň Urwa ibni Mes'ud-i Sakafi diýerdi. Bul birnäçe neferler bilen Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi Medinä gelmezden owwal ýolda tapdylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge duşdy. We munuň özi aýtdy ki, men. Musulman bolmana, iman getirmäne geldim diýdi. Subhanallah diýiň owazy bilen. Urwa bin Mes'ud Sakafi musulman boldy. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemge aýtdy ki, men siz tarapdan öz kowumlarymga namaýandalyk ederin we kowumlarymga siz tarapdan Islamga tarap dawat bererin diýdi. Subhanallah diýiň owazy bilen. Wagty ki Urwa ibn Mes'ud Sakafynyň özi musulman bolup ahkamat-y şeriaty talim alyp Öz ýanyndaky neferler bilen Taif bardy. Kowmy Sakyfyň içine baryp, kowumlaryny, moý-sefitlerini jemledi. We soň elan etdi ki, Men musulman boldum, kamyýaplyk musulman bolmaklykda we muhalyfatçylyk etmeklikde däl ekeni. Şol jähetden musulman boluň diýdi. Iman getiriň diýdi. Bilahyra bularyň özi musulman boldular, iman getirdiler. Ýok, musulman bolmadylar, iman getirmediler. Zitlik we inatlyk edip, Hazreti Urwa bin Mes'ud Sakafyny tirbaran edip şo ýerde şehit etdiler. Katl etdiler. Soň Urwa bin Mes'ud Sakafynyň ogly Abu Falih diýerdi. We Urwa bin Mes'ud Sakafynyň dogany Aswad diýerdi, onuň ogly Harif diýen bir ogly bardy. Bu ikisi Abu Falih bilen Haribiň özi olar Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna gaýtdylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna gelenden soň, bular aýtdylar ki, Ýa Resulallah, bizler musulman bolmana, iman getirmäne geldik diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bularga merhaba aýdyp, we bularga hoş geldiňiz aýdyp, bularga kelime-i şehadatyny talkyn berip, bulary musulman etdi, subhanallah diýiň owazy bilen. Wagty ki bular musulman boldy, soň Hazreti Abu Talyhyň özi aýtdy ki, Ýa Resulallah, meniň atam Urwa ibn Mes'udy kowumlar tirbaran edip şehit etdi, katl etdi diýdi. Atamyň hyla-ha karzlary bardy, şol karzlary üzere mende hiç mal ýok diýdi. We eger kowumlar musulman bolup, Taif fetih bolup, Taifde bir ketdeken butlary bardy, Lat diýen but. Lat diýen ketdeken batyl butlary, batyl hudalary bardy, muňa perestiş etýärdi. Ol bir ketdeken tawafga we zyýaratgahdy, onuň özüniň bir ketdeken hazynasy bardy. Ol hazynada köp belan tylla we nukralar jem bolandy. Ki kafirler, müşrikler her zyýarata baran tyllasynda bol bizleriň Hudamyza kömek diýip berip gaýtýardylar, köp bela tylla we nukralar jem bolandy. Soň Abu Salih razyýallahu taala onuň özi aýtdy ki, eger Taif fatih bolup, şol butuň özi döwülse, şol Lat diýen butuň özi halak bolsa, şonuň hazynasyndaky maldan Biziň atamyzyň karzy üzülse ýagşy boljaksyň, şuny sizden haýyş edýäris diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, Bahaýr inşallah, Allah Tagala fethu nusret we kamýaplyk nesip eder. Wagty ki ol Lat diýen butuň özi döwülse, onuň hazynasy musulmanlaryň eline gelse, seniň ataňyň tamamy karzyny şol hazynanyň malyndan üzüp bererin diýdi. Subhanallah diýiň owazy bilen. Soň Taryk bin Eswediň özi aýtdy ki, onuň atasy kafir bolup ölüp gidendi. Olam Tarygyň özem musulman boldy. Bu şu Abu Taryhyň ikisi emekisi. Bul aýtdy ki, ýa Resulallah, meniň atamyňam köp bela karzy bar. Meniň atamyňam karzyny şol hazyna siziň eliňize musulmanlaryň eline gelse, şol hazynadan meniň atamyňam karzyny üzüp beriň diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, seniň ataň kafir bolup giden diýdi. Seniň ataň karzyny ol hazynadan men nädip üzüp bereýin diýdi. Soň Karyp razyýallahu taala anhu aýtdy ki, ýa Resulallah, atam kafir bolup ölüp giden bolsa, men musulman bolup geldim siziň ýanyňyza. Men size uzru-zar edip otyryn. Meniň uzru-zarymy kabul ediň. Atanyň karzy ogluň gerdeninde bolýar. Şol karzy men üzmeli. Şol jähtden atamyň karzyny üzüp berseňiz, goýanki meniň karzymy üzüp beren şekilde bolýarsyňyz. Men ogly musulman, meniň karzymy üzüp beriň ýa Resulallah diýdi. Pygamberimiz aýtdy ki, seniňem karzyňy üzüp bererin diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Ana soň bu ikisi musulman bolup gitdiler. Baryp maýda-maýda kowumlaryna dawat bermäne başladylar, öz degen darynlaryna, hyş-u akaryplaryna. Hyr neperler hufiýa-hufiýa musulman bolupdy. Amma köpüräk serdarlary muteşedditdi. Zalymdy. Musulman bolany eşdasy azar berýär sen şunaniki Urwa ibn Mesud Sakafyny. Gerçi, munuň özi ketdeken moýsefidisi kowumyň. Lekin bazam muny tirbaran edip şehit etdiler. Şunuň şekil musulmanlar köp bet görýärdiler. Amma wagtyky mutawajjy bolan Mekge-i Mükerreme fetih bolandan soň we Gazwe-i Tebukda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahabe-i kiramlar Padyşahy Gassanynyň üstüne galyp gelip, Amparatury Rumyň üstüne galyp gelip, 30 müň nefer bilen olaryň üstüne leşgerkeşlik edip, olara şikest berip gelenden soň, bul kabile-i Sakyfyň ýüregine hem gorky dahyl boldy. Allahu Ekber diýiň owazy bilen. Bular öz ortalarynda meşwere etdiler ki, Kimi ibereris? Muhammediň ýanyna, Eger ümsüm gezip ýörsek, bizleriň üstümize ýangyn bir leşgerkeşlik edasa, halas bolarys, taba bolarys. Wagtynda bizlerem indi baryp sulh edeli, iman getireli, musulman bolaly, gördük ki hak ekeni. Gördük ki muňa hiç şikest ýok ekeni. Kowmy Kureýş alynda durup bilmedi. Padyşahy Gassan alynda durup bilmedi. Amparatury Rum mukabylynda durup bilmedi. Muhammediň dini barhak ekeni, musulman bolar diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Soň bularyň özi sene 9-njy hijri Ramazan aýynda bular bir jemaat neferi Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna iberdiler. Pygamberimiz şol Galanyň muhasyrasyny goýbaryp gaýdan bilen eden duasy sekiz aýdan soň şerefi kabulyýetde ýetişdi. Mutawajjy boluň. Sekiz aýdan soň netije we semeresi hasyl hasyl boldy. Sekiz aý bolupdy ki kabile-i Sakyfyň özi öz ortalarynda birnäçe neferi bularyň özi Mukarrar etdiler Moýsesi namaýanda haýat haýat mukarrar etdi we rahbary haýatny Abdyýaleýl diýerse Abdyýaleýl ol serdary ki paýgamberlerimiz taýfa dawat etmäne baran pillasynda takryban 12 ýyl owwal Taýyfa dawat etmäne baran tyllasynda Pygamberlerimiziň gepine gulak asman, Pygamberlerimiz Taýyfdan çykaryp goýbarypdy we ýaş kiçi oglanlary, betmaş oglanlary Pygamberlerimiziň yzyna tirkäp goýbarypdy, Pygamberlerimiziň mübarek keruşlary gana dolandy. Pygamberlerimize köp jepalar, zulumlar edenti. Amma Takdyrynda iman bar ekeni. Kiminiň özi? Abdyýaleýliň özi mutawajjy boluň. Bol kowmuň namaýandalygyny we şo namaýandalaryň reisligini öz zümmesine alyp, bularynyň özi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna geldiler. Wagty ki kowmy Sakyfyň bu namaýandasy Medine-i Münewwerege dahyl boldy. Bulary owwal bilen Hazreti Mugyra bin Şuba radiyallahu taala anhu Pygamberlerimiziň bir jelil kadr sahabasy bul gördi. Mugyra bin Şubanyň özi. Bul Namaýandalaryň gelenini görüp, Pygamber sallallahu aleýhi wesellemiň ýanyna çapalady ki, Pygamberlerimize bir hoş habarlyk bereýin diýip. Soň munuň öňünden Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhu çykdy. Hazreti Abu Bekr Siddik sorady ki, Eý Mugyra, nirä barýarsyň diýdi. Mugyra bin Şuba razyýallahu anhu aýtdy ki, men kawmy Sakyfyň namaýandalary gelipdir, Pygamberlerimize söýünjilemäne barýaryn diýdi. Soň Pygamber Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhu muny duruzdan hem aýtdy ki, Allaha kasam berip, Meniň özüm senden dileýärin diýdi. Senden haýyş edýärin, şol hoş habarlygy maňa berginiň men paýgamberdemize baryp aýdyp bereýin diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Sahabalaryň her birekleri köşk etýärler ki, paýgamberdemize hoş habarlyk berip, paýgamberdemizi hoş etseler. Paýgamberdemizi begendirseler. Soň Allaha kasam berenden soň, Allaha kasam berip diländen soň, Hazreti Mugyra bin Şuba razyýallahu anh aýtdy ki, baryň onda siz baryp hoş habarlyk beräň paýgamberlerimize diýdi. Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu anhu baryp paýgamber sallallahu aleýhi we sellemge hoş habarlyk berdiler. Paýgamberimiz sallallahu aleýhi we sellem kawmy Sakyfyň Musulman bolup gelenini eşidip gaty hoş boldy. Sahaba-i kiramlara aýtdy ki, bular gelmezden owal mesjidiň içinden bulara bir haýma gurap beriň diýdi. Subhanallah diýip owaz berdi. Mesjidiň içinden bir haýma gurap jaýlaryny gurşap beriň, ta ki bular gelip Sahabalar namaz okypdylar, namazyny görsünler. Dua edipdiler, duasyny görsünler. Tilawat edipdiler, tilawatyny eşitsinler. We bularyň ahlaklaryny, adab-u ehtiramlaryny, yhlaslaryny görüp, şaýat ki ýüreklerine yhlas dahyl bolaýadyr. Şol jihetden mesjitden bul namaýandylara bir jaý gurşap beriň diýdi. Subhanallah diýip owaz berdi. Sahaba-i kiramlar mesjitden bir haýma tutup, Bol wagt sahypga jaý gurşap berdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Halid ibn Said ibn As diýen bir sahabany bularyň hyzmatyna goýdy. Aýtdy ki, sen wezipedar, ýanyňa bir näçe nefer algynyň dänigem, bularyň günortan nanyny, agşam nanyny, iýjek-içjek zatlaryny amada edip, gerek-ýarak zatlaryny taýýarlap berip, sen mizbanlyk edip durgunyň diýdi. Soň ol wagtyň özi gorkýardy. Çünki özleri köp sahabalara zulum ederdi. Wagtyky muňa mizban mukarrer edildi Halid ibn Halid ibn Said ibn Asy bularyň ýanyna taam getirenden soň bular aýtdy ki, awwal bilen şol getiren taamyňdan özüň iýip başlap bermeseň bizler iýjek däl diýdi. Çünki gorkdy ki, bizlere imkany bar ki, haýsy bir zäher berse, bizleri helak eder ýaly zat berse. Halid ibn Said ibn As aýtdy ki, bizler Resulullanyň şagirdi bizler ynsanlarga hyýanat etmiýos diýdi, Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Ynsana o ýerde goýuň bizler haýwanlarga hem hyýanat etmiýos diýdi, Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Şol jihetden indiden beýle her wagtky ki taam alyp gelsem awwal bilen özüm bir agyz iýip ondan soň sizlere bererin diýdi, Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Soň birnäçe gün bir wagtyň özi şo ýerde boldy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge özleri barahy-rast duşup bilmän aýtjak geplerini şu Halid ibn Said ibn Asda aýtdyrýardy. Soň bular aýtdy ki, bizler birnäçe şert bilen musulman boljak, iman getirjek diýdi. Mutawajjih boluň. Owalky şert şu ki, Bizler namaz okyjak däl diýdi, nauzubillahi min zalik. Namaz bizlerden maaf bolsun diýdi. Günde bäş wagt namaz okyp ýörere bizlere wagt ýok diýdi, nauzubillah. Namaz maaf bolsun diýdi. Ikilenji bizler şerab-u, süýthorlug-u, zina-u, nauzubillah bu zatlara köp amuk bolan şu zatlara bizlere ijaza berilsin diýdi. Şu zatlara bizlerge ijaza berilsin diýdi. Soň bizler musulman boljak diýdi. Üçlenjisi, bizleriň şu mantykamyzda Lat diýen but bar, şol butumyzy üç ýyla çenli döwmesinler diýdi. Çünki kowumlar gaty muhlis diýdi, derrew baryp döwasa diýdi, köp merdimler aglaşarlar, aýal-oglan şahlar gamgyn bolarlar, bir entek perişanlyk we derbederlik geler, bizleriň şol butumyzy üç ýyla çenli döwmesinler diýdi. Wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we selleme gelip bir habar aýdyp berdiler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem gaty gaharlar geldi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, La hayra fi dinin la salata fihi. Ol dinde hayr bolmuyor ki ol dinde namaz bolmasa diýdi Allahu Ekber diýip awazy bilen. Namaz bolmasa, ol dinde haýyr bolmaýar diýdi. Şol ýerde namazy men maaf edip bilmeýän, Allah maaf etmeýär namazy diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Bolsa aýtdy ki, ol kowumda haýyr bolmaýar. Ol mantykada, ol gyşlakda haýyr bolmaýar. Onda süýthorluk bolsa, onda zinakarlyk bolsa, onda şeraphorluk bolsa, onda fahaşlyk we ýaslyk bolsa, ol kowumyň nesli-neslinde haýyr bolmaýar diýip Allah nejat bersin. Ol kowmuň mal-döwletinde haýyr bolmaýar. Ol kowmuň zindegisinde haýyr bolmaýar. Men bu zatlara ijaza bermeýän, Allah ijaza bermeýär diýdi, subhanallah diýip awaz beren. Wagty ki Paýgamber sallallahu aleýhi we sellemiň bu menfi jogabyny eşidip öz içlerinde meşwere etdiler. Özi-hä bu zatlara ijaza boljak däl. Näme eder? Hiç haýsy kelle göterip bilmediler. Hökümet onda bizler gider diýip aýdyp bilmediler. Pes ýene meşwere etdiler ki ijaza bermese hem iman getirmesek çärämiz ýok diýdi, subhanallah diýip awaz beren. Şunça onda bir şert goýaly diýdi, bizlerem bir şert gitmäli. Ol şol ki, şol buty döwjek billah, ha buty. But barada paýgamberlerimiz aýtdy ki, buty diýdi, wagty ki kabile Taif fatih boldumy, musulman boldumy, bir günem Allanyň düşmanyny, Allanyň mukabalynda parastiş edilýän batyl hudany bir günem goýmaýaryn diýdi Allahu Ekber diýip awazy bilen. Musulman bolsaňyz mana dini islam, eger bolmasaňyz haýda ýoluňyz diýdi. Wagty ki bul menfi jogaplar eşidenden soň çünki paýgamberimiz din barada mudahinet eden ýokdy. Din barada muamele eden ýokdy. Bu gün afsus bizleriň hallarymyzdaki mantykalarda köpräk din barada mudahinet bolýar. Geleý namaz okymasa okymasyn. Geleý pelanynyň özi süýthorlyk etsin edibersin. Pelany ýerde şerap içsen ne iç, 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 içibersinler. Moýsefit gerden ham hamuş, arbaby kowm hamuş, ulamalar, mollumamlar hamuş. Şol adam hemme bapmyşyn. Şol adam ýagşymyşyn ki, merdimiň haýry şerde işi bolmasa, şo moýsefit ýagşymyşyn. Ýok. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem moýsefidge, ulamaga, sarparast kamilge talim berdi ki, muharramat barada hiç kim bilen muamele etmäň. Haramy haram ilan edin, halaly halal ilan edin diýip subhanallah diýip awazy bilen. Her kimi ki muharramatlary murtakip bolýan bolsa mukabyny tut ýanak durup mukabyl ediň diýdi. Red ediň! Gaýtaryň! Seni mursefitlikden çykarsyn. Seni imamlykdan çykarsyn. Seni ýaşullykdan çykarsyn. Seni arbaplykdan çykarsyn. Urwa ibn Mes'ud Sakafi Kabile-i Taif'iň ketdeken mursefilisi, ketdeken serdarydy, amma haky elan etdi. Jami şehadetini noş etdi, lekin hakdan gaýtmady. Subhanallah diýip awaz eder. Şol jihetden gerdiniň ham taşlap, şeraphorluk bolsa, humarbazlyk bolsa, zenekabazlyk bolsa, toýlarda fysky-fujurlyklar bolsa, moýsefiliki gerdenini ham taşlap, arbaby komiki gerdenini ham taşlap, reisi familiki kellesini aşak taşlap, molla-mamiki başyny aşak taşlap, iň sürjek gezip ýörse, ol Resulullanyň ýolundan daşary çykan adam bolýar, Allah nejat bersin, amin diýip awaz berdi. Pygamberden aýtdy ki, gerçi kowmy sahyhyňyz köp ketde kowmty. Bularyň gelende pygamberimiz hoş gökünde musulman bolardy. Lekin şul şertler ki goýdum pygamberimiziň ýüzi anar ýanak gyzardy. Pygamberimiz gaty gahary geldi. Allah'ın haram eden zatlaryny men sizlere icaze bersinler men musulman etsem. Hergiz etmiyorum diýip Allahu Ekber diýip awaz Allanyň haram eden zadyny haram bilersiňler. Halal eden zadyny halal bilersiňler. Allanyň duşmanyny, batyl hudalaryny ýykyp taşlarsyňlar. Soň musulman bolarsyňlar, bolmasa haýra ýoluňyz diýdi. Allahu Ekber diýip awazy belent. Wagty ki paýgamberlerimizden bu nahta jogaby eşitdiler. Bu puhta jogaby eşitdiler. Mejbur boldular ki bularyň özi gerdeni teslimi ham etmeklige. Şunçalyk aýtdylar ki şol onda butumyzy bizleriň özlerimize ýykdyrmaň, baryp öz neferleriňizden haýsy biri ýyksyn diýdi, bizlere ýykdyrmaň şony diýdi. Ana şu şertimiz kabul et. Paýgamberimiz aýtdy ki ol kabul diýdi. Özleriňiz ýykyp oturmaň, meniň öz şirlerim bar baryp ýykar diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Meniň sahabalarym bar diýdi. Islamyň leşgerleri bar, özleri baryp ýykar diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem soň sahaba-i kiramlardan Hazreti Mugyra radiyallahu ta'ala Mugyra bin Şu'ba radiyallahu ta'ala anhuny we Abu Sufyan ibn Harbe Bazı rivayette gelýär Halid ibn Walid radiyallahu ta'ala anhuny bir näçe neferler de iberdi. Baryň danigem bularyň butlaryny ýykyňlar we bulary. Baryp kowumlaryna, milletlerine maryfy ediňler we bolan wakyalary olarga baryp beýan ediňler diýip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem iberip goýberdiler. Inşaallahul aziz, galan wakyalary huzurlaryňyzda batefsil bu nä rakamda sahabalar ýykdylar, nä rakamda kowmy Sakyfyň içine bir ketdiken inkylaby islamy geldi, aýanda mejlisde huzurlaryňyzda beýan ederis. Allah subhanahu we taala hemmelerimize bu taryhy wakyaladan sabak almaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbana takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleýna inneke entet tewwabur rahim. Bi rahmetike ýa.